oturan yerinde pul kazanacak mı yatan divanın üstüne çiğitçikler. Aha. Onunla bizim kampanyamız bilen tanış olun. Bizim kampanyamız ne açı adamlar bayetli, ne açı adamlar olsun ya ne okusunlar değil. Var etmez adamız. Önünden 2000 man veriyanız, şu 2000 mandınız ayda 10 Tüyüs mağa gerek zaten kenara. hayır getiriyor dedi. Ondan hemen. Birini ağırt işlemek gerek de, rahat gerek de. Ofisimize Aha. gelýänler, pulu tawşyrýanlar, bolny bar etmez adyny falanly göýümizde poçtaň üstü bilen pulumuz geler durar. Onda size garaşýar. Gato olap tap duramın. Hani ofisinde de var alamy. Goýja pul kazanyp boljak men diýýär. Aha, soğa peýdin. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Ağam gowmy ýasym tap. Awa ýasy, gomy. Omjinjan, awa siz nädäňiz? Owam ýasy. Gel birat, hyzmat geç, Ağam oturan. TikTok'da videoňyzy gördüm da. Aha. Şol belli bir sumada pul goýsaň aýda 300, 400, 500 artýar diýip. Mesele yok, mesele yok. Kakra suat var, işsiz gördüm ağam. Kakra sana verek zat birat. Seret. Son koca pul metirdim ayağında. Näçe pul getirdiniz? 10 man. Adyň näme sen? Öwedin adyň. Öwedjan, seret birat. Hiç da dedin o. O, meselen 5 man koydun. Gön 5 etsesini her ay öýüňe gelip durýar birat. Hiç da dedin o. Diňe ýatýan, çigit-çigitler, bolly birat. Men onda pul gowçuraýan ağam saňa. Owa, ökman birat. Yarın menen suat 13 man getirdim. Aha. Owa. Onun näli habarlaşma bolsa. Seredin 13 man koydun, äder blankan doldurar. Owa. Her ay özümi jaňydyr. Owa, üstü haýyryny eltip durar biratkan. Bolly sen öýünde ýatyber çigit-çigitler. Arqyn. Şunuňmy? Birden has köprak pul tapsan ýene getirber biratkan. Ony hem köpeldi. Bolly. Sağ ol. Bolly. Alo dost, gowmy ýasym tapyň. Rasul maşyn satmalar, ýa wagtysy bolsa da. Sroşyn pul berip da. Habar habar netde onu. Bar. Nesip bolsa, maşyny pulundan goýsak, ay 2 aýdan 3 maşyna ders nesip bolsa. Salamu aleyküm. Aleykümselam gowma. Şo diýişiň ýanynda pullum. Nesip Awa, haýır bersin han. Toýly maşyna. Awa, sag ol, taňra qarda bola. Mehmet tur işlem kalan. Assalamu alaykum. Öweljan geldinmi? Assalamu alaykum. Aleykümselam, ýerläpsiňler birat. Gowma ýasym tapyň. Awa ýasy. Ay maşyny satdymda pul getirýärdim. O, malades. Prosta ma hakykatdan baýajak da. İnşallah. Hocam, malades. Prosta malades biratkan. Näçe manat birat? 450 man da. 450 man daşda biratkan. Bolly bir aýda nädir? Ay, sen real baýajak biratkan. İnşallah. Bolly bir aýdan habarlaşýas biratkan. Var. Bolly, salam aleykum. Aleykümselam, sağ olun. Ahir son bir ayda olayıp durayım. Hani Mehmet'e de bir aylak görüyorsun. Nakines de bir pul almalı elimizden. Ewa. Ay bol ya bu başa gaydırlay bular. Sonra yeni aylarını. Bah. İkinci ay yaklaşık gelýär aýam. Habar ýok ba hiç gaýsyndan. Jam etip görýän. Ewa, ýene çyk görýär bular. Ana ofislerden var görülen. Yüzme uğraşmasak bolmady ýa. Assalamu alaykum. Geldinmi öz? Geldim. Gowmy ýagdaýlaryň jaňsamy? Ýasy, aýdy ber öz. Girdiýizden atdyr habar ýokmy? 2 aýda bolup gelýär. Jaňa diýen elim öçük. Seret öz men sana bir zat aýdyn. Şu zatlaryň jogabyny eşitsin gelýärmi? Hawa. Ýöne dowam et bir zat aýdyn bol. Bolýarmy? Sen aýdýan zatdan dowam etmeli. Awa. Walla. Yatan öküze Ýatan öküze iými ýok? boldy jigin pikirlerini ber. Ana gördün mü gıydın? Hemme bloggerlar sen üçün gelip dur. Ben Maxim yepi, geçen akşam yakyan yepi, kızmayın ki, bar getir kızı ye. Menen balsoy, akılca olup bolyamy. Doğanın arkasyny almak için urusma doğulanlar bugünkü gün kıyız için urus batyr diýär. Ana gördün mü gıydın? Hemme bloggerlar sen üçün gelip dur. Finagdan geçirde soraň birine bar. Ho, ata birinci bular selagdan geçip görele. Ani eke-ekeden gelip.
Yetin zaten singen oğlum ye. Yeni köpülye boş baklaskalay. Kıyıdığım yanıma gelir stop. Ye, men Maxim yepi, gül lavetten yepi. Ha kıydım şuna bayacak mı? Baracak mı? Ata birinci pikirlenip göreyim. Ha kıydım sen vardı pikirlenip gördün mü? Hayır mı? Git abi. Olyamy. Gelsin ha o yamanda. O albasarının görken görele. Mene yam ullakon sungat görketim ağamcan. Bu sunun atı 390 mıng aşığı var. Anten yung birlene gipin çıkıp örtü. Ongle ne mol ni tor? Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir anca. Batıracığında havarını aydarsınız da. Ben kendi kıyıdlara karışmanı halamam. Kıyıdları man karışacak. Olyamy. Ha, duray. Men size bir zat aydayın. Kıyılar oğlunun baylığına kızıp barıp ertesi günüm oňuşman gelenine maňlaýyndan görüp batyr diýärmi? Niye varıyorsun hadi gorkana talandığa. Men size yeni bir zat aydayın. Maňla tutarsak kıyıdağınız. Süne salam tatsan. Sakvatay iti. Ay, o, bundan jigim sen aytman kan men aydayın. O, jigitlik bir kızıl güller. Soloň niýsen öýlen. O pikirlerden lübof bolýan soňam menden sorap berýärsiňiz. Agam lübof sustivit ile nisistivit dip. O jigim diňle. Lübof love takdyň maklenka nawa bolly. Men eşitimde var oğlunu patsana ýalňysmanka pikirler bunday aýda indi gaýtýardy. Davay gözüň golparam na. Hadi ben final men kıydım hayırma. Näme hayır mo gals gamala men hemme adam yetip bula galskan. Nahar sorum diýänme. Yes, söyleyeceğim sana kupa yağalım mı? O kalksa. Baba izdumen ya o doğmadı. Kalksa beni gül zabar itip ya. Ay kıydım bu bulağırlara günemedim. Böyle kilerim bu çağırama hak namı diyeyim ben. Ödün ya kardeşim. Ağın bir mintur aylan ýyzyna gitmäýin ýyzyna beýle baglanıp bolurmy biriniň gyzyna melhemim ýok ýaralan ýyzyna kynwarma am erkek bol aylan ýyzyna Öyün divarlarını Aytekinle owadyn. Sebebi hapa divarları yup arasalap bilmersin. Gurrun hiç hil ýagdaýda divar barada da. galibine kulleri Köýmekden ýadama. Yüreğin getir bana şu gün geçir adıma. Ata boldu men şuna varacak boldu tayladım. Aha boldu. Apar sana. Aytekin bar bedel açtı. Ya sen bak bol. Hayır mı? bu ýüreg ulukmanam sen bersen mählen ulukmanam sen bolan waka esasında. Aysen şu çoro basıp biljek. Kellit gödüýtýän. Şu ýekije dowum çoro basıp biljek adama 1000 manat berjek. Barym basıp biljek? Ýokmy? 5000 manat. Barym basıp biljek? Başlyk 100 manat berjek diýseňem, bize şo çoro baskyladyp bilmersiň. Şoň üçin özüň gynap oturma. Ine, gymmatlyklaryň ähmiýetiniň öwredilmegi diýip şoňaýdym ýa. Diýmek, pul berjek diýsem çöreği basjak adam tapylan oken. Yer beýle ýagdaýda mutuna ýalan sözleýän, gıýbat etýän, töhmet atýan adamlaryň sanynyň köp bolmagy bir hili ýagdaýdamy? Biz näme üçin ýalan sözlemeler bolanda edil şonuň ýaly berk durup bilemzok. Ýa-da köpçüligiň içinde bir gıýbat etip başlasa, birimiz şoňa näme üçin beýtme diýip bilemzok. Dogry çörek mukaddes. Ol ýerde ýatmalal. Şoň üçin beýle gymmatlyklaram şeýle bolsun. Dogry sözläň, gıýbat etmäň, töhmet atmaň. Söz eýesini tapar.
Boliberiň işiňe bilen. Kıyamet günü bir adam olacak dipdir. Hudaý Taala muhakeme edilen yere getirecek dipdir. Hem şol adama Allah Taala aýtsa, men sen kan sana bir makamlar verdim, iyiliň içinde jaýlar verdim. Hani Aka, oğlan ýağman gulağımdan çekdi. Şolduranmay. Gel bärik. Dinleýän agam. Kelläň ýerine dälmiseň? Ýerine? Şeýle kiçik çagan gulağından çekmeni utanmadyňmy? Ýön ol ejemesegde agam. Düşündirmek üçin şeýtdim. Oğlum gel bärik. Geç taýp. Dep şuny. Ya. İşiň bile boluber. Geç oğlum. Ağam, beti bağışlan. Yan küçülme. Sağ ol, sağ ol. Düşünjeli oğlan ekeniň. Hormat edip gelenin üçin sağ ol. Bu hormat siz üçin näl? Beýguna çağa üçin. Siziň beren terbiýäňizden dereksiz nesilemeli gelýär. Men sana düşünmedimle. Ýylaşyp ýetişen oğlum özüň depenne düşünersiň. Altynjam restorany. Siz ýaly müşterileň ýeri däl. Yara beter, wagt geçer.